بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Allah yadı bile dir bolon dil, göz yımılmak bile göngül yatmaz hiç. Göngül bostanında iman täze gül, bir açılsa durur solup yitmez hiç. Bar nığmattan yegdir sağlık mezası, bar kulluktan niktir hakkın rezası. Eger doğru gelse acal kazası, mün yalvarmak bile sözün tutmaz hiç. Adam oğlu mında geldin gitmege, Adam oğlu mında geldin gitmege, görüp dur sen barcak yerin yatmaga, cehd edersen çalınıp cahan tutmaga, meger bu işlere aklın yetmedi hiç. Hürmetli mümin Müslüman doğallı, başımızın teci ustadlı, dili doğalı, hacı dedeli, yaş imanlı mümin Müslüman doğallı, Hudaý tebarek ve taala hemmeňizin etýän taat ibadatlaryňyzy öz fazly kerem bilen kabul etsin. Hudaý tebarek ve taala dergahyna galdyrýan gollaryňyzy, açýan elleriňizi, oglanyňyzdan şirim öz din we dünýäňizden şirim etýän hayır dogalaryňyzy Allah baryňyzdan kabul edip, aýtýan eşdýärlere Allah hayır maksatlaryny ata etsin inşallah. Hudaý tebarek ve taala emniyeti, yurt parahatçylygy, can saglygy, bir nygmat bolçylygy başymyzdan aýyrmasyn. Dini oturuşyklara Allah bereket berip, aýtýan eşdýärlerden kabul edip, aýtýan eşdýärlere emel tawfigyn Allah nesip etsin inşallah. Bu gecedäki gurrun mowzumyz Hazreti Abdullah ibn Mes'ud'un radıyallahu anh siretinin içinde oğlu bilen oğluna bir zat aýdyp, öde ağlap, giýjen ýaryna senden şirim etýänlerin hamen ey oğulcugum diýip Hazreti Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh şo gurruny içindäki alýan derslerimiz bilen bile huzuruňyza yetiştirip forsat bolsa gurruň edamasyny alyp gideriz. Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh'ın siretinden forsat bolmasa inşallah şo bir mowzu bilen ýöne içindäki dersleri bilen gurrun tamam ederiz. Allah aýtýan eşdýärlerden kabul etsin. Müslüman dogalla bir bilmeli zadymyz, her bir adamyň etýän emeliniň eseri bar. Yani her birimiz, her bir insan, her bir adam näme emel etsek, ýagşydan, telekeden şu etýän emelimiziň eseri bar. Yani täsiri bar. Özümize täsiri bar. Dünýede ýaşap ýökek. Hatta işte bir Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek sözü bilen bu aýtýan gurrunymyzyň eserini gözden adam dünýeden geçenden soňra hem de etýän emeliniň täsirini görjek da. Oham şol eser sen oglanyňyňa da evvelin eser täsir etýän sen öz ogulgyzyňa eşeriňe. Adam ýaşap ýöke pes etýän emellerimizin hayrdan şerden täsiri bar. Ozolla kan aýdylýanlar näzire ýaşasak, näme emel etsek, şo ýagdaý bilen dünýeden geçýär adam. Näzire dünýeden geçseň, şo ýagdaý bilen kıyamatda turýan.
Allah hemmemiz ýagdaýymyzy gowlardan edip, gow ýagdaýda jan berip, gow ýagdaýda turmak hemmemize nesip etsin inşallah. Archimedes Yunani bir felasefeleň biri hendesede riyaziyatda beter bir ökde adammışdyk. Eger maňa bir imkanat berseňiz, men şu dünýäni jaýyndan gozgodaýyn, dünýäni gymylladaýyn dipdir. Yani şüzürü bir ilmda akıllı beter bir filsuf adam. Şu wagtda öz zamanynda olakon keştiler taýmyllary şu az imkanat bilen deryalara oklap beceren adammışdyk. Biye keştiler men deryalara oklayan, eger imkanatlary men ihtiýarymda goýsaňyz, şu dünýäni bir sandyradyň, dünýäni bir jaýyndan gofaraýyn dip şüzürü bir etdia eden adam. Emelini riyaziyat bilen dünýede şeýle geçirýär, felasefe bilen hemişe bir zat hal edip, bilen zamanynda Rum bilen jeň edilýär, bilen şäherlerine Rumiýla hamle eden wagtynda bir Rumyň serwazy muny öldüripdir. Hemişe emeli şojura bir felasefeleň zatlaryny hendeseden hal edip duran adam bolansaň jany çykyp barýan ýagdaýynda da gyýgyryp, men çydan hatdym bolduňyz, men hendesem siz harap etdiňiz, jan çykyp barýan ýagdaýynda da şo ýagdaý bilen geçipdir. Ýani emeli näzire bolan bolsa, hatda dünýeden geçip barýarkäde eseri bar. Biýe dünýeden geçip barýarken, imanly adamlar jan çykyp barýan wagtynda bir ýaşul adamlar bardyr, imanly adamlar. Ýani ýaşap ýöke bir ýagşy amelleri etdirlemedam eller bilen tesbih sanapdyrlar, dilleri bilen zikirler aýdypdyrlar. Dünýeden jany çykyp barýan ýagdaýynda da elleri nämek öwrenşen bolsa tesbih sanap geçikýän adamlar bardyr. Dilleri bilen özleri la ilahe illallah aýdyp geçýän adamlar bardyr. Ýani amelin näzire geçiren bolsa eseri bar. Hatda dünýeden geçip barýarkäde. Dünýeden geçenden soňram da şoň täsiri barlygyny Rasulullah aleyhissalatu vesselam bir mübarek hadisinde aýtdy. Şu gurrun Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň mübarek sözi İbn Majah rivayeti. İza dakhalal mayyitul qabra. Adam dünýeden geçenne gabrda jaýlanýar. Gabrda jaýlanan wagtynda bir imanly, amele salih edip geçen adam dünýeden geçenden soňram da eseri şoňa kökediljek da. Gabrda jaýlanan wagtynda ýanky adam musilati şemsu inde gurubiha. Şu dünýeden geçip gabrda jaýlanan adama bir tesawwur edilýär, bir hyýal edilip ewine gün batyp barýan ýaly edip kökediljek. Gabrın içinde yatan adama güya gün batyp barýan ýaly edip hyýal edip kökediljek. Şu gurrun Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň aýdan sözi. Feyeclisu yemsahu aynay. Yanka adam gavrın içinde bir öz hyýalyna bir oturjak. İki gözlerini okulakadan ýyny bir okudan turýan adam ýaly bolup gözlerini okulamana durjak. Ve yaqulu da'uni usalli. Rawahu İbn Majah. Öz oturakadany dünýede emeli ýagşylyk bilen, namazy bilen, dehreti bilen namazym giýjäge alamasyn, bazlaryň içinde bolsa da men namazym geçämasyn diýip gaýgy eden adam şu gabrnyň içinde bir gün batyp barýan ýaly muňa tesawwur ediljek. Şu taýda öz gyýgyrjak, "Da'uni usalli." Hey, men namazym geçip barýar, meni bir goýsanaň, men namazymy okuýaýyn ne diýjek. Yani şu namazında ol dayaw duransaň emeliniň täsiri hatda dünýeden geçenden soňram da muňa şeýle kökediljek. Bir tavus kuşy bir nejip heýwan. Atlaň içinde, dört ayaklyň içinde at bir nejip heýwan tanylýar. Dört ayakly heýwanlaryň içinde at bir nejip heýwan. Kuşlaň içinde, ganaty we heýwanlaryň içinde tavus necabeti bilen ma'ruf bir kuş. Mani bir wagt bir ýörýe bir şair özi şeýer edakadany şolaň dilinden getirýär da. Yani eseri ewünçe özüne ba. Ondan soňra evvelin täsirike goýýa öz oglallaryna da sen näme etýän işiň. Abdullah ibn Mes'ud radiyallahu anh şu giýje turup ağlap men sizden şerimet ýanaşyny oglanjyklam, jan oglum diýäni eseri wa etýän emelleriniň. Tavus meşet tavusu yevmen bi'wijajin faqallada şekle meşyetihi benuhu.
Bir tabusyň bir gün yürüye, ayagyny agsap, egreldip bir tarafa gyşaryp yürüyipdir. Ewden baryan tabus. Faqallada şekle meşyetihi benuhu. Min izindäki çağaçyklary da eýni şu ewdäki tabusyň yürüýüşi ýaly bolup, bular da egrelip gyşaryp yürüýipdir. Faqala ala ma tahtaluna faqalu bada'ta bihi ve nahnu muqalliduhu. Hey men şeýle yürüýdim, siz näme şeýle yürüýäňiz egrelip gyşaryp diýipdir. O çağalar aýdypdyr, biz bilmeýäs, ewnçe sen şeýle başladyň, biz de saňa görä yürüýdik şeýitdirip. Ýa-da hiç bir illetleri de ýok ha. Görüň ol başyndakyň eseri bar, etýän işiniň täsiri bar ýygynnakilere. Enatala bir bilmeli adamyz. Näme etseň oglanyňa täsiri bar. Ewnçe de öz oglanlarymyza täsir goýýan bolsa, gaw üýerge bolaýlyň, gaw bir iqtida edilýän bolaýlyň. Ogul gyýlarymyza eserimiz salihi bolsun, gaw täsirler oglanlarymyza goýaýlyň. Bu taada heley ikisi bahem etmeli işi. Ey musulman yaş oglanlar, zindegide heley ikisi bahem alyp gitmeli. Qur'an-ı Kerimde Hudaý Taala heleye zawj zawjeh diýe. Uskun ente ve zawjukel cenneh. Sen ey Hazreti Adem öz zawjun bilen cennette yaşa. Zawj diýeni yani lugavi manasy bir tay. Bir-birine niyazy var, bir-birinden aýryşyp başarmaýarlar. Bir-birine muhtaç diýdigi. Heley bolanda zindigini ewe sürüp gitmede bir-birine ihtiýagyň bar. Ay oglanyň atasy okudur, oğlan atası ekidir, oğlanı atası öwreder. Yok ya hem senin atası ay oğlanı enesi öwreder, enesi okudur. İkiň bahem alyp gitmeli. Eýni bir juft bolýan, tay bolýan, bir-birine ihtiýagyň bar. Ayagymyza giýen kewşimiz birini giyip yürüýmeýär. Elbette hadis-i şerifte bir ayaňa bir kewşi giyip yürüýmek Resulullah aleyhisselam nehyeden zady. Ayağımıza bir kewşi giyip yürüýmeýär. Kewş iki ayaga giyilýär, birin ardyňda o da şo bilen bile gitýär. Eýni heley şon ýaly bir kewşiň misaly. Kewşi giyen adamy ikiz bahem diňje yürüýip ekdiýärmi? Giyip duran adamy bilen zenana, adamysi bilen zenanasy eýni bir-birine tay walakadan zindegini arkaňa allyň. Birinin gyzyny nikah goýup amanat edakadan öýüňe getirdiň, birinin oglany bilen jüftlenniň men wezifäm ýok diýmeli, zindegini bahem arkaň alakadan gitmeli. Oňa bir oglanymy atasy öwreder ýa enesi öwrederlikde ikiňiz de ulgu bolmaly. Näme ogul gyzymyzda zindegimizdäki etýän emellemiz eseri bar musulman dogullar. Hazreti Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh'ın gurrunun başlamakak ewnçe bir gurrun düşünmeli bolýar. Hudaý tebarek ve Teala Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Hızır ve Musa ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam'ın gurrununu getirýär. Mun gurrunu tulani uzak. Emma bizim mawzumuza degişli gerek gurrun Hazreti Hızır Musa ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam bilen yoldaş bolýar. Bir näçe zatlary Hazreti Musa menden öwrenjek diýe. Şo wagtda bir şähre gelýärler. Bir şähriň içine girip bula istatama bizi bir mihman kabul etýäňizmi diýe. Görüň musulman dogullar, Allah'ın peýgamberi Hazreti Musa Hazreti Hızır bilen bir şähre gelýärler. Türkiye bilen Suriýa arasyndaky bir şäher. Şo tak gelip bizi bir mihman kabul etýäňizmi diýip näçe öýe barýarlar. Fa abaw ay yudayyifuhuma. Allah'ın peýgamberini o da Hazreti Musa, Hazreti Hızır'ı o van adamlary biz yo mihman kabul etmeýäs diýip bula öýlerine salmanyrlar. Şähriň bir guşesinden kadrın bilmejek bolsa şudur ýagşy adamlar da gitýär. Ýagşy forsatly bir kadry bilmän içine gitjek bolsak her zadyň kadryn bilmeliler. Allah'ın peýgamberler öýüne girip hayır doga eden bolsa, bulardan ýoksam ýagşy doga alan bolsa ola näzire bolmaly, emma ýok. Fa abaw ay yudayyifuhuma. Şaýdyp duran qissamyz Qur'an-ı Kerim'iň gurrunu. Ýok biz
kabul etmeýär diýerler. Şähriň bir guşesinden girip bir guşesinden çykyp barýan wagtlarynda bir diýwar yıkıljak bolup duran diýwary Hazreti Hızır görýär. Bir diýwar galdyrmany durýar, muny tämir etmäni durýar, muny awatlamany durýar, muňa paýa goýýar. Bir ýene bir näçe ýyl durar ýaly ýanky diýwary çörüňeşýär. Hazreti Musa da muňa etýän işlerin geň görýär. Odalar bir näçe gurrunla bolýar, men saňa ýoldaş boljak, Hudaý saňa bildiren zatlaryndan maňa bildir diýip ýörýär da ýandan. On bir diýwar ýykylyp barýany görende Hazreti Musa aýdypdyr. Biz şähre geldik, bir şähriň içinde biz ikimizi hiç kim mehman kabul etmedi. Bize bir ýerlik hiç tat bermediler. Şu diýwary göneltdik, şu diýwary dograltdyk, şu diýwary biz eden işimize kirey alaýlar diye. Kirey alıp şoňa bir daçyk alar ýaly Hazreti Musa Hazreti Hızır'a şey diýenne Hazreti Hızır hikmeti açmana durýar. Hazreti Mevlana aýtýarda musulman dogalla Musa peýgamber şo nury bilen, şo Allahdan berilen paýy bilen Hazreti Hızır'ın etýän işlerini bilmedi. Näme hikmetli ýerine ýatallygyny bilmedi. Biz käde ýerde özümiz ay bir bolýan zat bir akla sygmýar, näzir bolýar bir düşünjek bolýarsa Hudaý Taalaň bir etýän işlerinde o bolmaýan zat musulman dogalla. Vehmi Musa ba heme nur o huner şod ezan mehcub to biper meper diýdi Hazreti Mevlana. Vehmi Musa ba heme nur o huner Hazreti Musa şeýle nur bolmaklygy bilen, şeýle huner bolmaklygy bilen, Allah'ın dergahyna mugarrab bolmaklygy bilen şod ezan mehcub şol Hazreti Hızır'ın etip duran işlerinden hiç de düşünmedi. To biper meper. Yani uçak bol kanatımız yok da defa bökenin hiç peydası yok uçup başarmayan. Bazı zatlarda Hudaý Taalaň hikmeti we zatları dehalet edip bolmaýar. Hazreti Musa'ga asılmandır. Bir diýwardan biz kirey alsak bolmaýatdym diye. Hazreti Hızır eden işlerini açıp başlapdyr. Bizim mowzumuza gerek görüň. وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَد۪ينَةِ Bir diýwar, biz muny dograltdyk, ýykylmadan takladyk, bir iki däne yetim çağan diýwary. وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَهُمَا Şu diýwaryň eteginde gyzyl watdy, altyn matdy, şu yetimleň hakytdy. Şu mahal şu diýwar eger ýykylasa, bu oglanlyk gyzylyň erzişini biljek gäle. Bulan ellerinden alınacak gidecek. Hudaý Taala iki däne peýgamberini beripdi. Şol oglanjyklaryň, şol yetim oglanlaryň gyzyllary hifz bolsun. Näme diýip iýdi şertişi? Wa kana abuhuma saliha. İki däne peýgamberin Hudaý Taala berip diýwaryny dogurlaň, şol oglanjyklaryň malyndan hifazet edin diýipdi. Wa kana abuhuma saliha. Şu iki däne yetim oglanyň atalary salih adamdy. Ýagşy adamdy, gawa adamdy. Görüň ýagşy bolsaň, salih bolsaň, dünýede sen etýän emeliň dünýeden geçenden soňram da oglanlaryňa täsir goýýar. Hudaý Taala iki däne peýgamberini we Hazreti Hızır bilen Hazreti Musa baryp bir diýwar dogurlapdy Allah. Wa kana abuhuma saliha. Näme diýip bardylar? Atalary ýagşy adamdy diýär Hudaý Taala. Hemen oglanym näzire bolarke, eňçe özüň ýagşylardan boljak bol. Eňçe özüň gawlardan boljak bol. Gör dünýeden geçenden soňram da Hudaý Taala sen oglanlaryň himayetine salýa, hifz etýär. İki däne peýgamberini beripdi ha musulman dogan. Geçen selefleň, ýagşy adamlaryň bir ýolumyşdyka. Yani oğul gıyılların gaýgat ýerli, şulada bir salih illerden bolsun, gawlardan bolsun diýerliň ýolumyşdykdaşy. O näme? Hudaýa takarrub etýärli, Allah'a ýalbarýarly, öz bendegiýlerini gaýym durýarly. Hazreti Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh bir gece turup tahajjud namaz okypdyr. Namazy durýar, namazyny okyp bolandan soňra Hazreti Abdullah ibn Mesud ýany oglanjygy ýatymışdyk. Bir gizecek çağası Jana olypdyr. Men giýjäň ýaryna ýatman Allah'a ýalbartyn, bire öz ahiretimi gaýgatýän ipdir. Özüm ahiretde Allah'ın ýanyna derece alaýyn ip etýän ipdir.
Bir de can oğul min eclike ya bunayya ey oğulcuğum senin şirin men etip duun haşın niptir. Allah Kur'an-ı Kerim'de aytya ve kana abuhuma saliha. Hazreti Hızır Hazreti Musa'nın gurrununda Hudaý Taala aytya şolon ataları salih etdi, ýagşy adam etdi diýip oğlanlaryny himayet edip hifazet etdi Allah. Rahmetine salyp saklaýa. Peýgamberleriň iýertir şol oğlanlaryň malyny saklamadan sürýim. Jan ogul men öz ahiretima gaýyk etýän, sizden sürýim diýen atalar bir ýagşy adam bolup siz Allahyň rahmetine duş boluňuz diýakdan meşgiýän ýarynda turup dünýämişdik. Görüň musulman dogalla etýän işimiz ýagşydan ýamandan oğul gyýlamyza täsiri bardyr. Bir billemeli zadymyz, hemmemiziň gaýyk etýän zadymyz, bir musulman adamyň gaýyk etýän zady, oğlu näme salih illerden bolsun. Allah ewlat beren atala, Hudaý tebarek we taala balalaryňyzyň ýaşlaryny uzak etsin, hemmesin salih illerden etsin. Ewlady bolmaýanlara da Hudaý tebarek we taala salih ewlatlary nesip etsin. Bir billemeli zadymyz, ewünçe oğul gyzymyz salih bolsun diýip etmeli işimiz enataň özü aýtýan zadyna emel etmeli. Oğul gyzynyň ewünne jan ogul namazyň okuy diýjek bolsaň ewünçe özüň şoňa girmeli. Özüň daýawdurmaly. İmam Şafii rahmetullahi aleyh Harunur Reşid'in bir wagt hücresinde barıpdyr. Gasryna Harunur Reşid Emirul Müminin wagty ming oğlanjyklaryna edep berýän bir muaddibi barmyşdy. Edep öwretýär, terbiyet berýän bir şahsy bir adamsy barmyşdy. İmam Şafii muňa sataşanna muňa bir zat tapşyrypdyr da. Sen bu oğlanlary Emirul Müminin oğlanlaryny edep bermeden öňçe olary islah etmeden öňçe özüň islah et. Olaň gözleri saňa bagyllar. Sen nämäni gowwerseň o jalaň da gözüne şo zat gowdur. Sen nämäni teleke görseň şo oğlanlaryň da gözüne şo zat telekedir. Sen öňçe özüň edep ber, özüň islah et, ol oğlanlar saňa görä olalar gider diýipdir. Öňçe özüň dogurlamaly. Öýde ewlerinde ene bolsaň Qur'an oky, namaz oky, bir biderek zat görseň meniň dogurdaýdyr diýip Rasulullah aleyhissalatu vesselam bir gydagtygy Hazreti Umame Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın gydagtygy. Ulu gyzyndan Hazreti Zeynep'den molya. Rasulullah aleyhissalatu vesselam peýgamberlik berilen wagtynda 3 gyzyn gelin edipdir. Hazreti Zeynep'in de bir Umame diýen gyzy bar. Bir gijek wagtynda Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın beter gowur ýamışdyk. Ebul As diýen Hazreti Ali'ň bajasy bolýardy. Rasulullah aleyhissalam peýgamberlik berilenne Ebu Cehl'in gelini bir gyzy talak berdirýär. Yine bir gyzyny adamsy talak berýär. Fakat Rasulullah aleyhissalam peýgamberlik berilenne İslam'a davet edenne. Emme bu körekeni Ebul As ibn Rabi'a Hazreti Zeynep'in adamsy Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a yüreğini ağırtmanlar. Müslüman bolmagynyň öňçäde men talak berjekkä diýipdir. Men hiç wagtda joda boljakkä diýipdir. Soňramda musulman bolup sahaba bolýar. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın hakkynda aýdypdyr. Meni tasdiq edip maňa inanan diýip beter gowwur ýan bir körekeni Ebul As ibn Rabi'a Hazreti Zeynep'in adamsy. Hazreti Zeynep de ir wagtda dünýeden geçýär. Yaş wagtynda Umame diýen Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın gyzy kefaletini Rasulullah aleyhissalatu vesselam alýa öýünde saklapdyr. Zeynep gyz dünýeden geçenden soňra radiyallahu anha. Munna beter gowwur ýamışdyk Hazreti Umamany. Enemiz Hazreti Aişe radiyallahu anha aýtýar. Bir gün Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a bir hediye geldi. Uhdiyet lehu hediyetun fiha qiladetun min jaz'in. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a bir takınılyan zat, boynuna takılılyan bir gerdenbend Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a hediye bolup geldi. İçinde kavm orvariyetla düzügüljetdi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a hemmemiz başka zinanala enelemiz zada
bilelikde bir kime yeterke, kime veriler bi deyip hemmemiz şeyle tamamız vatdi. Resulullah aleyhissalatu vesselam aytti: "La adfa'annaha ila ahabbi ehli ileyye." Eçerimin içinde inki maňa mahbubrağını berjek diýip aytdy. Eçerimin içinde inki mahbubrağı diýen wagtynda faqalen nisa o zinanylaryň hemmesi aýtdylar: "Zahabat biha ibnatu Abi Quhafa." Ha, mana eçerisiniň içinde inki mahbub mana Abu Quhafa, Abu Bekir'in ýa-da Aýşa ally diýdiler. Hazreti Aýşany beter mahbub bolansaň, Hazreti Aýşa ally bir gerdenbendi diýip hemmesi gurrun etdiler. Feda'a Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Umamata bintu Zeynep fe'a'laqaha fi unuqiha. Ağtıcağı qıyız ağtığı gel qıydım diye akadan Hazreti Umama'nı çağırıp Hazreti Umama qıyız ağtının boyununa taktı. Resulullah aleyhisselam'ı eserisinin içinde inki mahbub diyeni qıyız ağtığı Hazreti Umama bollu diye. Hazreti Umama'nın Resulullah aleyhisselam beter qavvar yemiştik. Eserisinde görün mani İmam Bukhari'nin rivayeti. Yani sen oğul qıyızına özün övünçe aytyan bolmaly, özünden amel kökediyen bolmaly. İmam Bukhari'nin rivayeti Resulullah aleyhissalatu vesselam kana yusalli ve huve hamilun Umamata binti Zeynep. Namaz okuyatdı Resulullah aleyhisselam Hazreti Umama'nı gerişine alıp götürüyatdı. Dik duran wagtynda Hazreti Umama yavşıp Resulullah aleyhisselam babasına min yenmiştik defesine. فَإِذَا سَجَدَ وَضَعَهَا وَإِذَا قَامَ حَمَلَهَا. Secdeye giden wagtynda o jagada oglan gidecek qıyda oglan Resulullah aleyhisselam secdeye gidenine düşen bolmaly. Resulullah aleyhisselam de secdesini tulany etýärdi. Soňram secdeden defa galan wagtynda defa galyp barýaka ýene ýermiş akadanjyk çyrmaşyp Resulullah aleyhisselame minniyetdi diýip İmam Bukhari rivayet etýär. Görün güwünni etýän bolmaly. Kan aramyzda bir oglançyk namaz okulyp duran wagtynda ýerli ýerden gıýgyrlýar da aýyrly günden başka bir zatlar diýip ýok musulman dogan Resulullah aleyhisselam namaz okuyup tuka gerişini alıp kaldırýanmışdyk. Degme onu tapsyn öwrenişmeli oli. Hazreti Sadi aleyhi rahmet ya inni bu gurrun ewünçe oğul gyýdymyzy silahyndan sireyim, oğul gyýdymyz salih bolmadan sireyim, ewünçe enatan özü aýdyp durmak, edip durmaklygy şert ewlerinde. Hazreti Sadi aleyhi rahmet ya şebi der hizmeti peder nişeste budem ve hemeşe dide berhem ne hofte. Bir gece men atamyň ýanyna etdim. Atam Kur'an okuyup tuttu, ibadete meşgul etti. Men ne gidecek oğlandım. Ay täze ýörtüp ýören, indi bir özüm bilip ýören bir 7-8 ýaşyndaky oğlanmışdy Hazreti Sadi. Şu geceň içinde atamyň gapdylyny menne daň atýança ýatmany Kur'an okuyup durdum. Atam ibadete meşgul Kur'an okuýar. Menne atam bilen bile Kur'an-ı Kerim okuyup geçirdim. Emma biziň döwregimizde başka adamlar batdy, hemmesi ýatydylar. Bir yatan adamlar men gözde akadan aýtdym. Peder ra goftem azinan yeki serber nemi idaret ki dogane bugzaret. Ey bu adamlar hemmesi yatyly bir kellelerini galdyrypdyra, bir 2 rekat namaz okuýmadylar bular. Hemmesi şo ýatşylary bir turmadylar da bular diýip aýtdym. Çenan habe gaflet bordan ki guyi ne hoftan ki murdan. Bulan bolup ýatşy ýatmadyk da aýal ölen adam ýaly bolup ýatýlar da bular. Bir turup bir 2 rekat namaz okuýmadylar. Şigiýje uzaklygy bilen geçip barýar diýip atama şeýle aýtdym. Şo wagtda maňa bir dädem atam bir ders berdi. Görüň oglana täsir goýýar, hiç wagtda ýadyndan çykmaýar. Hazreti Sadi şo wagtda oglanjykmyşdyk. Emma ulalandan soňram Gülestane Sadi ulalanyny sept etip goýupdyr. Näme? Atasy oglan wagtyndaky aýdan zady şol oglana täsir goýupdyr. Tä ulalýança ýadyndan çykmandyr. Kitabyna sept bolupdyr. Hazreti Sadi ulalýança dursun, şmahala çellim duda şo gurrun. Näme ataň birçi aýdan zady görüň täsirini. Men bular turmadylar, şigiýjen şeýtir ýatyryp geçirdiler diýen wagtymda goft can peder tuniz eger bi khofti bih azan keder pustine hal gofti. Can oğulipdir, sen eger yatan bolsaň gawy bolardy. Bisen dik durakadan Kur'an okuyup yatallygynyň gıybete girip duranyndan yatanyň gawutdy diýdi. Şol aýdan kefi ýadyndan çykmany, ulalanyny kitabyna sept edip kıyamata çellimde galjakda. Görüň täsirini.
Pes evunçe özümüzü islah etmeli. Te oğul gyzymyz ýagşylardan, salihlerden bolmany evunçäki gerekler özüň daýawdyr. Halal haramyňa daýawdyr. Etýän işleňe daýawdyr. Ewünne Hudaýyň buýruklaryny buýruk edip köked. Allahyň haramyny haram etdi köked. Özüň daýawdyr de oglanyňa täsir goýsyn. İkilenjisi aýdypdyr. Ewünçäki özüň etdiň, ikilenjin aýdypdyr. Canagul namazyň okuýdyňmy? Rasulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy: "İza arafal gulamu yaminahu min shimalihi famuruhu bis-salat." Oglanyňyz sagyny solundan tanydymy? Namaz bilen buyurun diye. Oglanyňyz sagyn solun tanydymy? Namaz bilen buyurun. Namazyň okuýdyňmy? Namazyň okuýanmy? Namazyň wagty geçip barýar. Namazyň geçiren nädirsiňe diýip buyurdan durun diýär Rasulullah aleyhissalam. Ay öz ulalşanyny okuýar ýörer. Ay öz bir medennede dogurlana diýip bir medenne barany öz okuýar diýen. Elini bir däne guşinne berýär, öz bir wagtda okuýar ýörer. Ýok. Rasulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy: "Biz Muhammed Rasulullah aleyhissalamdan gowul ýetmi?" Rasulullah aleyhissalam buyurupdy: "Oglanyňyz sagyn solun tanyýanyna namaz bilen buyurun" diye. Hay häzir oglanlar zat diýip ýörme, bir medennede öz okuýar. Biz Muhammed Rasulullah'dan gavvilmeyiz. Rasulullah aleyhisselam'ın buyruğu. Rasulullah aleyhissalatu vesselam ilmin yok vaktinde Yunan'ın felsefesi ev zamanında, Rum'un medeniyeti ev zamanında, Çin'in seneti eve düşen vaktinde, Hind'in hikmeti eve düşen vaktinde Rasulullah aleyhissalatu vesselam Çin'in senetini, Yunan'ın felsefesini, Rum'un medeniyetini ve hatta Hind'in hikmetini ellerin izden mağlap Muhammed Rasulullah kıyamete çellim sözleri galli. Şu mahal nirde ağzaliye Hind'in hikmeti şi diye akadani. Emme her yerde kafir Müslümanın arasında Muhammed Rasulullah'ın hikmet kefi diye akadan ağzaliye. Aleyhissalatu vesselam. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın aýtýan zadyşy. Biz Muhammed Rasulullah'dan gawvilmeýiz. Rasulullah aleyhissalam aýtdy: "Oglanlaryňyzy sagyn solun tanýanna namaz bilen buyurun." Kıyamata çellim hikmetli sözler galli, dünýäni eýe bolly. Rasulullah aleyhissalam ey cemaat yürekler eýe bolly. Adamyň asl zady yüregda. Şu yüregiň birine berse tamam bolýar. Rasulullah aleyhissalam her bir musulmanyň yüregini Rasulullah aleyhissalam eýelenni. Galpleň, yürekleň mehbubu bolup galan Rasulullah aleyhissalamyň aýtýan sözü şi. Hazreti Mevlana näme diýe? Anke azhaq yabedu vehyu cevap herçe fermayet bovet eyne sevap. Näme zady ki Rasulullah aleyhissalam vahiy bilen Allah'dan jogap alýan bolsa, anke azhaq yabedu vehyu cevap herçe fermayet bovet eyne sevap. Näme aýtsa lap dogry özü bolup düşýär Rasulullah aleyhissalam. Näme Allah'dan vahiy alypdy, Allah'dan jogap alypdy. Rasulullah aleyhissalam'ın ikilenji pes buyurmaly zadymyz oglanyňyza namazyň okuýdyňmy? Sagyn solun tanydy, şeriatine, buyruklara gaýym durmak wezifämiz musulman dogolla. Emma üçlenji ahyrky bellemeli zadymyz. Oğul gyzymyz salih bolmadan çyrim 3 saat gerek. Ewünçe enataň özüni islah etmeli, daýawdyrmaly. İkilenji oğul gyza buyurup aýdyp durmaly. Üçlenji hakynda doga edip hayır dogalar alyp durmaly oğullarymyzdan çyrim. Şu dogan gurrun ey musulman dogalla. Dogany başardığımızdan kän edeýliň. Özümizin hakynda, öz hakymyzda, oğul gyzlamyzyň hakynda, eşerimiz hanawadan hakynda aslan dogan kän etmeli zadymyz. Rasulullah aleyhissalatu vesselam sire kitaplary gözleseňiz, azas Rasulullah aleyhissalamyň gurrunlaryny eşdýän bolsaňyz, bismillah okudan turan wagtynda doga etýär. Mubarak gözlerini okulakydany elhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhin nushur. Turdi doga etýär, Hudaýa ýüzlenýär.
Daşarik uğradi doğa et ye. Mescide gir ye doğa et ye. Çık ye doğa et ye. Birdat iye doğa et ye. İp bolonnu doğa et ye. İç ye doğa et ye. Eğimmaş ye doğa et ye. Aynadan göz ye doğa et ye. Her yağdaydı hatta ahırda yatacak bolonnu Bismikallahümme emutu ve ahya yine doğa etip yat ya Resulullah aleyhisselam. Ama biz kendi doğa etmeyiz. Fakat biz şu Kadir giyece gelmeli, Nime-i Şaban giyece gelmeli, şonda doğa etmeli mi? Yok, Müslüman doğun. Resulullah aleyhisselam 24 saatin içinde her vakta, hatta oturanla estağfirullah deyip, Hudaya men günahım geçti yakıdan doğa etip duruyamıştık. Abdullah ibn Ömer radıyallahu anh aytiye, Resulullah aleyhisselam oturanla saniyen estağfirullah'ın tanamızda 100'den geçiye etti. Bir mecliste oturanla yine doğa edip otuyor Resulullah aleyhisselam. Şu doğan bernamamızda koyaylı Türkmen navır imalı dil doğalı geçen millet. Hemişe dilimizde şu doğa bolsun. Kadim adamla doğana kânet yerli dursun, doğan içinde honerlerini döküyemiştikler. Burun Hazreti Ömer radıyallahu anh bazılarda geçip var ya, bazıların içinde adamların bir doğa etip duran olmalı. Hükmen mescitte namazdan sonra da her yerde doğa edi vermelmiştik da. Hazreti Ömer bazıların içinde gelip barayan vaktinde adamların bir doğa etip duran olmalı. Allahümme cealni min ibadikel qalil. Allahümme cealni min ibadikel qalil. Hudaya min az bendelerin içinden et. Hudaya min az bendelerin içinden et deyip bazıların içinde bir doğa etipti. Hazreti Ömer radıyallahu anh aytiye min eyne eteyte bihâzet dua. Hey bir doğan nereden getirdin sen ağzının sünnet diyenin neyme diye. Ola adam ayıptır ey emirul mu'minin. Allah Kur'an-ı Kerim'de aytmaya mi? Ve qalilun min ibadiyeş şekur. Min bindilim min berin nığmatlamın beraberine az bindilim bana şükret ye. Köpsi şükrün yerine yetirmeye diymeye mi? Minni doğa etyen Hudaya min şu ağızlardan et. Min sana şakirlerden molayın, şükret yerlerden molayın deyip doğa etyen deyiptir. Hazreti Ömer gözlerinden yaş kaytmana duruptur. Kullun nas afqahu minke ya Ömer. Ey Ömer adamların himme senden alınmıştık da deyiptir. Adamların himme senden alınmıştık da ey Ömer deyiptir. Bu avadan doğanı özde deyiptir. Mın edip döküp duran honerin özde. Bu Allah'a yüzlenip duran zadını özde. Hudaya men az bendelengden etti yani. Allah Kur'an-ı Kerim'de etti. Az bendele bana şükret ya diye. Minne şu ağızların içinden mi olayın? Minne şükret yerlerden mi olayın deyip doğa edip duranmıştık. Pes Hudaya ken doğa edeylin. Üçülünce özümüzden çireyim, oğlan uşağımızdan çireyim de. Bir doğan edeplerinin biri bahs mevzu şınısından asılıp bariye. Doğa eden vaktimizde doğana etiyet inşallah Allah kabul etse ya Allah kabul eder inşallah diyme hiç vakta. Resulullah aleyhissalatu vesselam ayet inşallah diymeler da Ud'ullaha ve entum muqinun bil icabe. Doğa edinizde Allah'ın çağırıp doğa edin ve entum muqinun bil icabe. Şi yakinen hükmen doğam kabullur deyip doğa edin diye Resulullah aleyhisselam. Ay men doğa etyen inşallah doğam kabul olsa doğam berilse yok inşallah diyme. Ud'ullaha ve entum muqinun bil icabe. Doğa etyen doğa edende hükmen şu doğam kabullur diye akıdan doğa et. Allah'dan tamam şizre olsun. Dünyada Huday Teala sana yakinin bolsa, tamam şizre bolsa Huday Teala sana verir. Hiç vakti inşallah aytma. Kıyamet günün bolanda cehennemiyle cehenneme girip oda girip cennete giryerle cennete girenne şugurun İmam Müslim'in rivayeti. Cehennemin içinden cehennemde yanıp duran adamların içinden bir 4 adam çıkarılıp Huday Teala'nın huzuruna getirilecek. Yahrucu minen nari arba'atun feyu'raduna alallah. 4 adam zabaniyele cehennemin sakçıları 4 adamı getirecekler Allah'ın önüne. Bula el ayaklar zincirli bol Huday Teala'nın mahkemesinde huzurunda duracaklar. Allah bunları hüküm kesmeli. Nağat cehennemde yananlarından sonra Huday Teala bunlardan soracak. Görün tamamı hatta şu vakta da üzmeller da.
Tamağı dünyada sen üzmelle, hatta cehenneme düşüp, cehennem Allah'ın qaharının singen yeri. Cehenneme düşenden sonra da tamağı üzmelle da. İmam Müslim'in rivayeti Resulullah Aleyhisselam'ın sözü. Yankı 4 adam getirilecek, Allah'ın huzuruna koyulan vaktinde Huday Teala soracak. Nezire taptınız cehennemi? Cehennem nezire yermiştik ey bendem? Olayçak Hudaya, anırda bir teleke yer. Mına yetecek telekelik yok Hudaya. Biz ettik, eden işimizin de cezasını görüp gösteyecekler. Huday Teala aytacak, ol periştelere getiren yerinize ekidin. Getiren yerinize qaytalap ekidin şila adamlar diyecek. Yanka adamlar qaytadan cehenneme karşı ekidilip bariyen vaktında olan biri devrun vezep bir da payal devrun vezep gidecek. Bariyen yerinde devrun vezep gidecek. Mına aydılacak, niren vezdiyen, nemen vezdiyen, neme deyip devrunga bakyan. Onu ola adam aytacak, Hudaya bize cehennemde ettik. Yöne cehennemden çıkmalı, yurda şerik cehennemden çıkmalı dilenne men bir tamam maddi, men sen fazlına, sen rahmetine umid var olup tamakin bolup qaytdım. Cehennemin azabı bizim başımızdan inni tökönnevi, inni bize uğurluk gelmez, biz gönönlük dik qayttık cehennemden çıkamızda. Inni yine gelen vaktimize, iyizimize gitmeli, şu tamam maddi Hudaya men bağışlarsın deyip, men tamam hiç olacak deyip, şondan sirim devrim veziyen diyen vaktında Huday Teala aytacak, sen tamamı, sen umidin üzülmer, sen meni Hudaya şeyle tamalı bol gelen molsan, inne cehenneme uğurlup barmarsın, cennete salın, yolunu ütködün diyilecek. Cehennemin içinde yanıp duran bende, Hudayın huzuruna yine cehenneme uğurlmeli olanla, Allah'ın rahmetini men tamam olup geldi Hudaya, meni ne uğurlmer nikeliyattim cehennemden çıkamda, men yine qaytmalı oldum, men tamam bidetti diyenne, Huday Teala umidin üzmerse ey bende, yolunu yutködün cehennemden cennete karşı nekidin diyilecek. Kıyamet gün molonda cehenneme düşen adamlığın Huday Teala umidin üzmeyen olsa, doğa edende doğan şertişi, hükmen doğam kabuldur deyip doğa et. Oğlanzına doğa etyen, özüne doğa etyen, evunça ken doğa edeylin. Oğul kızımıza da doğa edemizde neme doğa etsek hükmen kabuldur deyip doğa etmeliler. Bir de oğlanın şoğumuzdan sirim yağışa adamlara, oğlumuzun silahından sirim yağışlardan bolmasını, qava adamlardan, yağışa adamlardan hayır doğa aleylin. Qava adamla va, dil doğalı adamla va, teverlik adamla va, yanına baranda men oğlanzığım ma, men qıydım ma, akıbet behayır olsun, yağışlardan mı olsun, qavlardan mı olsun, salihlerden mi olsun, bir hakkında hayır doğada boluverdi yaqıdan hayır doğa alın. Reisul Hanefiye Şemsul Eymi Halawayi rahmetullahi aleyh ahir kurunşi. Görün atan ihlası, inen ihlası, hakkında hayır doğa edip hayır doğa aliyanın oğlanına neme derece veriye. Şemsul Eymi Halawayi Reisul Hanefiye diyilmiş. Yani Hanefi mezhep ulamalarının reisi divaydiliye. Mına neme deyip şeyle Halawayi diyiliye. Halava öz bilişiniz yali halvadan geliyor da. Mına Halawayi diyiliyelliği kitapta ettiye şon atasının ihlasına uğraşılı oğlan sizira alim oluşu dereceye yetti. Atası görünen hayır doğa aliyette oluşu dereceye yetti. Halawayi diyiliyelliği Mın atası bir kol yuqa adamlardanmıştık. Gününü bir de açık satıp şu halva ve zirakadani bazıları çıkarıp satıp şu bilen emrara maaş etyemiştik. Kâne fakiran yebi'ul halva. Halva satıp günün şeyli geçiriye. İmam Şemsüleymi Halawayi rahmetullahi aleyhin atası ha. Ve kâne yu'til fuqaha minel halva ve yekulu ud'u libni. Oğlum bir alim adamla bana gelen vaktinde ya alim bir yağışı qava adamlara sataşan vaktinde yankı satyan halvacığından bir böleceğinden bir akadani min de bir oğulcığım ma şonu da doğa edin şoda bir alim olsun şoda bir yağışlardan olsun şoda bir salihlerden olsun doğada bolun şonu diye akadani gelen adamdan hayır doğa aliyemiştik oğulundan süreyim. Gelen bir yağış adam olsa şonlardan hayır doğa aliyemiştik oğulancığına doğa ettiriyemiştik. Görün ihlasını فببركة جوده واعتقاده نال ابنه ما نال.
Şu atasının etiqadını, atasının ihlasını, atasının ettirýän hayır dualarının bereketine oğlu şu yetişen derece atasının ihlasy bilen, izni alan hayır duaları bilen yetti diye. Gawa adamlar görsen, oğlanyma duada bol. Duada bol, dua et we özüňde yanka aýdallamaz inşallah oğlanyň salih bolmaklygyna sebeplen birdir. Mowzun bir jembendi etsek, Hazreti Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh bir gece turýa namaz okyp duran wagtynda Hudaýa, ey jan ogul, men Hudaýyň dergahyna özümden sirim yüzlenýän, öz ahiretim gaýgatyp yüzlenýän, bir de senden sirim men şu işler etýänlerine ey ogulcugum diýip Hazreti Abdullah ibn Mes'ud görün amele salih özü salihlerden bolsa oğlunla salihlerden bolmana sebep bolýar. Hudaý Taala bular hevs etmesine sebep bolýar diýip giýjäň ýarynda şu dogan etýär. Bir de almal dersimiz her gaýsymyz oğlan uşagymyz gaýgatýär, ýagşylardan bolanyny gawwerýär. Hasa şu zamanada özümüz halal harama daýawdyryp, namazlarymyzy daýawdyryp, özlemiz ewlerini iqtida edilýän üýerge da özümüz hemişe gawy kökezmeliler. İkilensi oğlulgy izlamada dogurdan egirden okuýdyňmy, okuýňakmy halal haram tapşyryp durmaly. Ahirkatda şol oğul izlamazdan sirim salih bolsun diýip hayır dua bire özümizde kän edeýliň, şolaň haklaryny hayır dua da alaýlyň. Allah hemmeňiziň ewlatlaryňyzy salih etsin. Hudaý tebarek we taala her gaýsyňyzyň öýlerinden ewliýalar döresin. Hudaý tebarek we taala ewlady bolmaýanlara da ewlady salih nesip etsin inşallah. Ötelleň ruhsat bolar ýaly bir elhamd kul huvallahu ahad okyp eserde daşarda kulak asallaň umidbarlarynyň ruhlarynda dua eder. Okyberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.